Paýtatymyzdaky Olimpiya şäherçiginiň tenis toplumyna 14 ýaş içinde ýetkinjek oglan gyzlaryň arasynda badalga gelen tenis boýunça Aşgabat Open 2024 adly halkary ýarşynyň ilkinji gününiň oýunlary hünärmenlerde uluglyklanyma döretdi. Türkmenistanyň, Türkiýanyň, Birleşen Arap Emirlikläriniň, Eýran Islam Respublikasynyň, Beýik Britaniýanyň, Özbegistanyň, Täjikistanyň, Gazagystanyň, Pakistanyň, Hindistanyň, Malaýzyanyň, Ýordaniýanyň umumlykda 70-den gowrak türgeniň öz aralarynaky bäsleşikleriniň gyrykly boljakdygyny ynanmay aýdyp bolar. Halkary ýarşyň duguşlyklary gydakly häsiýeti bilen tapawutlandy. Oýunlar türgenleriň barha kämilleşýäniňi görkezdi. Mälim bolýaly, ýaş tenisçiler birinjilik uğruna bäsleşýärler. Dünýäniň tenis jemgyýetçiliginde tälimçilerde uluglyklanymy döredýän oýunlarda türgenleriň usatlygy aýdym ýüze çykýar. Duşlaryň her birine ýaş türgenleriň üstünligi bolan ihlasynyň ýokardygy äşkär boldy. Ýurdumyzyň beden terbiýe we sport baradaky döwlet komitetining Halkara Tenis Federasiýasynyň meýnamasyna laýyklykda geçirilýän ýarış türgenlere tejribelerini artdyrmaga mümkinçilik berýär. Häzirki ýaş usatlaryň kemaly gelýänini äşkär edýär. Hünärmenleriň uluglyklanymasyna eýe bolýan sport bäsleşiginiň ýokary derejesi aýratyn billäliklidir. Ýokary netijeleri gadanmaň esasy wezipä öwrülmegi ýarşyň çekileşikli häsiýetini üpjün edýär. Oýunlar usatlar ýüze çykarmaga mümkinçilik berýär. Türgenleriň maksady her bir oýunda ýeňiş gadanmakdan ibaratdyr. Ihlas, erjellik belin sekbetleriniň başlangyjydyr.